Alo. Selamünaleyküm. Habar tutan oğa yitýän ay. Bağımlayıp onu mu gittin? Bahadır. Ay. Täzelik. Ayna etmaga diýen açdym. Hitrovkadan. Karantin köçeden. Awa. Ay bir çigit pul bolar ýalyk. Ýöne güýmenje de taşyndan. Öňkü biznesimin kapdalçygyndan bir güýmener ýa çigit pul bul bolar ýaly. Ha? Owa. Ayda 4-5 ming mandy bar ha. Ýöne ýürek börkam aýagymyň iýdinden hem gatşýar o. Ne etdiň ay muny? Ay goý gonaýdy. Men mara 3-4 ming mandy bar ýöne abetde, kafelere de goýup gaýdýan o. Şonda goňa da. Bilýäňe özüň o feodatatyk durulýan näler bir ýerde. Ben dükanda bir et satýam. Et satýanmy diýerim muny? Et satarmy o? Men mara barýana işe. O grantdan suwakmaýamy. Son yal grant atsýana. Pullarak ya, pul alyp, juwatjan gaýdýan, başlyk adamdyr. Galyp şunu awa. Bak bilýäňe, men kidliňe biznesde başga datdyr. Dost. Ortiýetden öýde görüş kalbatan başlyk etdi. Et almana. Görüş näme gorkun kalbatasmy? Bilýän adam. Fawal men zany toň habarlaşar. Assalamu alaykum as. Näme isen kim etmedi? Muňa sere. Etraweri o. Maga diýip bolan masky bu berde langır. Bari işi bilen bolo. Bolma masykça. Saltrak ýo. Ay, patron ursun diýsen.